السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والعقيدة، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آتنا أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. الله ذو الجلال تبارك وتعالى بارسامدن اتيان taat ibadetlermedi ve hayrat ihsanatlarmedi ve din ve diyanet yolunda artyan kadamlarmedi öz adamatlı dergahında kabul ve makbul eylesin. Ve şeyle gizli kıyıtkıda olsa, yadavlıkta olsa, vakit koyup yüşüptür tayin ki Allah-u Zülcelal'ın mukaddes ayetlerinden bir nesi ayetin mefhumunu bilip düşünürüyalık hemmemizden Allah-u Zülcelal'ın özü kabul eylesin. Basımrak barayla mübarek tefsirimize Harişan Sure-i Adiyat'ı okuyup bera. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel-adiyati ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله العظيم. كلام أقبل. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا قسم olsun haşlap yörtgen atlara, felmuriyati qadaha ol bir atlar ki ayaklarının katı zerbinden daştan ot çıkıyadi, felmughirati subha ve özleri de dam vaktlarına qaret etyadılar, featharna bihi naq'a ve asamana tozan kaldıryadılar, fevasatna bihi cem'a ve şu tozammelen bile bir cemaate hamle etyadılar. Şu atlara kasam olsun ki innel insana li rabbihi lekanud, doğrudanla betahkik insan öz perverdigarına naşükürdür. Ve innehu ala zalike leşehid, ve kasam olsun ki insan öz naşükürdüğünü şahittir, özü bilyendir. Ve innehu lihubbil hayri leşedid, ve kasam olsun ki şu insan hayri yakşini kavurmada katı güçlüdür. Efela ya'lemu izâ bu'thira mâ fil kubur, aya şol insan bilmeyen maka ol bir vakti ki kabirlerden turulacaktı. Ve hussila ma fis sudur, ve korsaktaki sinedeki zatları dışarı çıkarılacaktı. İnne rabbahum bihim yevmeizin lehabir, doğrudanla şoların perverdigarı Allah-u Zülcelal şolara şol kıyamet gününe musallettir, hemmeden haberlidir. Bu mübarek suranın içinde Allah-u Zülcelal muzahidlerin Huda yolunda, İslam yolunda savuş etdiyalan, gurş etdiyalan atları veren kasam içti. Geçen hafta qav aydıp düşündürüpdük ki bira şu leşkerle, şu servalla atları veren henizde dayav olup da
uruşup yerle deyip şonu haber vermek üçün ne? Ve bir de muzahitlerin şonu yalık cenklik edip gören atın ne kadar filağı kendini Huday Teala şolun atlar veren kasamıştı o şolun filağını, kerametini arttırdı. Ama nemede da kasamıştı Huday Teala? Evvelkisi innel insane li rabbihi lekanud ve ikilencisi ve innehu ala zâlike leşehîd ve üçlencisi ve innehu li hubbil hayri leşedîd. Şu üçlada Huday Teala kasam içiptir. Qav dikkat edin Müslüman da vallah. İnnel insane li rabbihi lekanud. Doğrudanla insan öz perverdigarına naşükürdür. Vakaan fikret görelin yegane ve bir olan Tanrı Teala'nın mübarek sözü hakikat ve hiçbir kezb ve yalan yok. İnsan öz perverdigarına naşükürdür. Allah Azze Celal insana ne kadar filag veripdir, ne kadar nimet veripdir ve insana ne kadar keramet veripdir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve lekad kerremna bani Adem ila ahiril ayet. Huday Teala başka bir ayetinde ne diye kav dikkat edin. Doğrudan da biz Bani Adem'i Adem aleyhisselamın oğlanlarını keramet verendir, filandır solar diye. Bol lokmatın içinde koyuptur. Hatta bir onvanı misal düşündürür olsa kav dikkat edin. Mesela şuma qarfıdın vakti qarfı insan şu qarfıdın nirsini iya, nirsini istifade etya bir suluca, fücü yerini, etlice yerini iya ama kalan pasağını, katı yerini oklan ya o da var sağır emeli ve sağır da behterin ilk qavvaryan naharının biri, taamının biri şu pasaq ki insanın artan qalanın zadı ve halani ki hem insan hem sağır ikisi de Huday Teala'nın mahluğu ama Huday Teala diye men insana filag verdim, keramet verdim, her zadın qavusunu insana verdim, qalanını başka hayvanata ve ya da bir et imeli olamızda şonu pişirip çık, kebab edip behterin suratında edip yiyez, çiğlığını imeller ediptir Huday Teala. Hatta 2-3 gün üstünden geçti, bir azıcık iyiflense, bir iyifleniptir deyip de yemeyez. Ama itba, pişikba, şonun sümkünü, şonun porsiyonunu aşkının içinden tapıp yiyse de han vallahi, şonu hoş, şonu radi, behterin taamıdır şu. Aya it pişik bir yalık mahluk değil mi? Ama Huday Teala insana keramet veriptir, insana filag veriptir, hemme dadın qavusunu insana haslaptır Müslüman da vallahi. Hemme bar ni'matta ve ya insanın qaddu qametini özden, şekli şemailini özden, hemme yaratılan mahlukattan ovadan suratında yaradıptır. Aydan, günden hatta insanın yaratılışı ovadan. Biz Huday Teala naqat ni'mat beripdir insana, naqat keramet beripdir insana. Hatta bäri var misal aydıp düşündürür bolsa. Şumat ağzımızdaki su tükürüp adamın yokuş görýän zady. Huday Teala'nın da beren ni'matlarynyň biri. Amma qaw dikkat edin bir zat düşündürjek bolýan. Meselen bir adama aydılsa, sen ağzındaki suyu alınca, sen ağzın hemişe quru qalmalı, yani şon evazına, şu dünyanın padişahlığı sana verilecek değilse, dünya şudur şu senki olsun, ama ağzındaki suyu alınca, tükürük sen ağzından alınacak değilse, aya adam kabul edip bilermiş onu. Öyle de yıgıranyan ve yokuş varyan zadının biri yok. Huday Teala'nın yaradan zadi, insanı filag edip veren zadi,
Äwet edip bolmaz. Çünki sen dünya senki bolup da näme etjek? Gaw edip iyjek, gaw edip işjek, hemme zadyň lezzetini görjek da. Amma iman, içmen lezzeti ağzın suwu bilendir musulman da wallah. Bir çöregi bir çeýnä bilýär, şoň tagamly dady bilýär, ajymy, süýjümi, şormy, turşumy, we şonu gaw suratyny tagziýe edip bilýär. Hemme näme bilen? Şo ağzyndaky suw bilen. Eger şo bolmasa, hiç tadyň tagamly adam bilmeýär. O ýa-da adam kalbindäki zadyny saýrapçy gaw edip tarafa düşündirip keplä bilýär. Şo keplemek de ağzın suw bilen. Eger şo ağzın guuru bolup da tüýkürek suw bolmasa, hiç bir insan keplä biljek däl. Bes Hudaý Taalaň bäri baş insanyny goýan zady. Ağzın suwy şonu dünýä bilen çalyşyp bolmazak bolsa, ondan başga zatla elwa, ayakba, gözba, kulakba, hulasa Hudaý Taala insany behterin şekli şemaýilla we behterin gatdy qamatda yaradypdyr we özüne hemme zatdan filagly edipdir. Amma şo boluşy bilen musulman dogalla innal insana li rabbihi lakanut doğurdan insan öz perwerdigaryna naşükür bolýar. Bir azyk kellefe agryýanna, bir azyk dişi agryýanna, bir azyk malyna bir sedeme ýetişenne, o ya orogy gelmän wagtynda, tukanyna bazary ýürümedik wagtynda, bazym zeyrinmäni durýar we Hudaýyň ýakasyny tutjak bolýar. Nauzu billahi min zalik. Hudaý Taala qasam isip şu aýany aýdypdy musulman dogalla. Ve innehu ala zalika la şahid. O doğurdanna insanyň özü şoňa şahitdim. Görüp dedi we bilip dedi ki özü öz perwerdigaryna naşükürdigine. Amma 8-nji ayatda qeýsgarak keseýlen musulman dogalla. Ve innehu li hubbil hayri la şadid. Ve qasam etýän nebdir Hudaý Taala ki insan gawyny gawrmada beter güýçlidir. Li hubbil hayri ve hemme mufassirlerin, hemme Kur'an'ı tefsir etýänleriň tefsirini göräde şolada hayır diýdigi mal we serwetdir musulman dogalla. Bu ayatda bir owadan gürrüňle we owadan dersle we musulman dogalla. Ders aljak bolaýlan. Öňsäge ayaşy mal, ayaşy pul, servet hayır ya şer mi? Keşmada sellin zol şer diýip gelinýär. Teleke zat seni hemme zadyny alyp galýar. Hulasa seni gafil etýär. Amma Allah Zul Celal yegana o bir Tanrı Taalamy hayır diýip getiripdir. We ya başga bir ayetlerde da intaraka hayran nibtani bir hayrını terk edip gitse, hayır diýdiği şolada mal, pul nibtani tefsir edilýär. Hudaý Taala mala pula hayır diýipdir, gawzat diýipdir. Biz on kefinde de şek we şüphe ýok. Mal we pul gawzat musulman da wallah. Hayır zat eger şonuň muhabbeti kalbinde bolmasa, şo olukon şert. Eger şo mal waqan sana hayır bolup da seni cennete garşyn akitjek bolsa, olukon şerti şo malyň, şo puluň muhabbeti sen kalbinde bolmaly. Gelen wagty beter hoş bolup, begenip, giden wagtyda gaty kynanyp, narahat bolma, o kalbinde muhabbeti badynyň alamati. Ve kalbinde muhabbeti ba bolsa, onda ol hayır bolmaýar, ol şer bolýar musulman da wallah. Hatta bir gün Hazreti İsa ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam İsa peygamber bir owaň deňesinden geçip barýanmış musulman da wallah. Owaň ýanynda çetreginden baranla görsen näse adam ýöne ýoluň üstünde kenarynda ölüp ýatanyny görüpdir. Owa giripdir.
näme habar bolluka görse ovada da tamam adamlar bir ehadi diri adam yok, hemme zeferlerşip yerde yatıyla ölüp can veripdirler. Subhanallah. Ve bu ovaq näme bolanka? Hudaýyň afety belasy gelipdirdi muňa. Näme bolanka diýip heyran galypdyr. Gol galdyryp dua edipdir. Eýbar Hudaýa, bu owaga näme afet belasy berdin? Bulara näme boldy men milletime diýipdir. Hom şonda ýokardan ses gelipdir. Eger gawy biljek bolsaň, ýetik boljak bolsaň, akşam ara gize hava karanqıyandan sonra şolary çağır, şola turup da sen jawabyň berer diýipdirler. Hazreti İsa aleyhisselam da gözleşipdir. Gün yaşandan sonra hava karanqıyandan sonra Hazreti İsa aleyhisselam şol owan adamlaryny çağırıpdyr. Ay adamlar turun diýipdir. Şonda şo yatallan birdi turup gaýdy beripdir ýanyna. Lebbeyk ya ruhallah. Ey Hudaýyň ruhy, ey Hudaýyň peýgamberi, aýda wer näme işiň bar diýip. Hom Hazreti İsa aleyhisselam diýipdir. Ma qissatukum? Siziň näme qissaňyz bar? Näme boldy size? Beýle hemmeňiz Hudaýyň afety belasyna duçar bolup da hemmeňiz birden ölüp bu owa dargapdyr. Näme boldy size diýipdir. Ol aýdypdyr. Bitna fi afiyatin ve asbahna fil hawiya. Biz öten akşam emni amanna bolup, hiç howfa hatar ýok, emniýetçilikde bolup da gije ýatdyk, amma ertir turumyzda hawiya diýen cehennemden çykdyk diýipdir, öýürtip diýipdir. Hudaý saklasyn. Bu emniýetçiligi anam ýok, musulman da wallah Hudaý afety belasy bermesin. Gije sağlık, emni amançılıkta yattık, erti turumuzda hawiye cehennemden turduq diýipdir. Ve lima? Ve o näme diýipdir Hazreti İsa? O näme diýip beýle boldunuz? Näme etýän hataňyz bardy? Näme etýän iştibahyňyz bardy? Ki Hudaýyň gazabyny gaharyna düşüp de bir geceň içinde dargapdyrdyňyz. Onda ol aýdypdyr. Lihubbina dunya ke hubbis sabiyyi li ummihi. Dogursi biz dünýäge muhabbetimiz känli diýipdir. Mala, serwete, syn ýürek bilen gowurýadyk. Aýnahu bir oglan öz ejesine muhabbeti ba bolşy ýaly. Bir oglan ejesi ba bolsa hoş bolup oýnap ýörýär-de, amma ejesi bir ýere gidende şoň ýygynyň ağlap haçan geler diýip şan gynanyp oturýar, aýna hoş oglan ýaljakdyk bizde diýipdir. Dünýä biziň üstümizde gelasa, ekillerimiz, oragymyz gow bolasa, dükanda badarymyz gow ýörüp durasa, fark etmeýär, hala halaldan bolsun, hala haramdan bolsun, gata hoş bolardyk, gaty begenerdik diýipdir. Amma bir ýyl oragymyz bolmady, ýa dükan gow ýörýmedi, badarymyz gow bolmady, bir alajak kemçilik owamyza gelasa, hemmämiz aýat düşen ýalyp ýanyp gynanyp narahat bolup ýörerdik diýipdir. Hom şu sebäpli Hudaý Taalanyň afety belasyna duş boldyk diýipdir musulman dogalla. Hazreti İsa aleyhisselam diýipdir. Men şu owany çağırdım, amma birçe sen turup jogap berdiň da. Buna näme turman ýatilla? Onda ya Resulallah, ey Hudaýyň elçisi we peýgamberi Hazreti İsa, dogurdy şiýatallan hemmejigi cehennemiň içinde bir olukon heykelli, heybetli ve azamatly ferişteleň eline zynjyrlagly we şolaň elinden gaçyp bilmän şu cehennemde ýatyllar diýipdir. Hudaý saklasyn. Hom onu sen näzere turup gaýtdyň diýipdir. Onda ya Resulallah dogurdy men bu owasy däl diýipdir. Men bu owaň ählinden däl. Men aýöne geçip barýardym akşam arara, birden dogry afet bilen inip duran wagtymyş, men şolaň afetyna duçar boldum, şolaň belasynyň aşagyna galdym. Men cehenneme giremek,
yöne cehennemin daşına bir daha da sallaqlı dur ve hani teklifim roşan değil, näme bolacağım belli değil ya Resulullah deyipdir. Salman doğalla qaw diqqat edin, dünya qatı muhabbet edip, şu gelen vaqti hoş olup, gelmedik vaqti qatı narahat bolup, şu form edip gören oba, birden Hudaý Taala'nın afet ve belatyna dusar bolupdyr. Hudaý taqlasın. Hudaý Taala da qasam suwaytya ve innehu li hubbil hayri leşedid. Şu hayır mal qawdat, amma şonu muhabbet etmede, şonu yürek bilen söýüp de yürek bilen qawwarmada qatı güýçli boldy insan diye. Muhabbet dedik. Şu muhabbetin özü 4 form bolýar musulman dogalla. Bir zady qawwarma, yüreğin bilen söýme 4 form bolýar. Evvelkisi ki özü de farzam bayat muhabbetimiz bolmaly, bayat yüreğimiz bilen şonu qawwarmaly. Allah Azze Celal ve onun peygamberi ve elçisi bolan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şu ikisinin muhabbeti her bir kalpte bayat bolmaly. Bayat Allah Azze Celal'ın muhabbeti, peygamberimizin muhabbeti kalbimizde bolmaly. Onun adını ikram bilen, ihtiram bilen tutmaly. Onun kelami, Kur'an veya hadis onu owadan suratından nakl etmeli. Ve hatta onun adı bilen şoğu davet etmeliler. Hulasın muhabbetimiz katı kân bolmaly. Ve ikilencisi ki özü de mustahab. Eger etsene sogabı var, etmenin bilen günahı yok. Öz ehli hanawadan, öz bala çağan, doğan garındaşın şonu yürek bilen söýüp, şonu muhabbet etmek o da yani mustahab. Etsene sogab, etmenin bilen günahı yok. Ve üçlencisi tavat kalpte muhabbetin gurruna musulman dogalla başka da değil. Bir dostun öz hanawadandan başka birini muhabbet edip de kalbine getirmek o da ki mubah edenin bilen etmenin bilen sogap da yok, günah da yok. Ve dörtlencisi ki bizim gurrumuzda şoň üstüne musulman dogalla muhabbetu dünya, dünyani mali, serveti, magami şonu yüreğin bilen qawwarmak, şonu islemek, muhabbetin kalbine almak o da yani mekruh, günah ve haramdır musulman dogalla. Bir badarın bolman wagtynda, oroğun gelmeyen wagtynda oya bir azıcık Hudaý Taala tarapdan sen malyna bir naqsy gelende gatı narahat bolup bidirek keplep naşükürlük etmeliler. Muhabbetin bolluğu bolmadığı bolýar. Eger şu formda yani naşükürlük etmesen, ay Hudaý beren öýdi, alan öýdi diýip otursaň, şonu da yani dünýä muhabbet etmediğin musulman da bollar. Ve awliyalarning da aýdyşyna görä her bir adamda ki Allah Azze Celal'ın peygamberin muhabbeti kalbinde bolsa, mun kalbine başka hiç bir muhabbet jaýlaşmaýar dipdirler. Qaw fikir edelim, waqan çyn Hudaý bilen işgimiz bolsa, çyn Hudaý bilen muhabbetimiz bolsa, gije günni ýatsap tursa, fikrimiz şo bilen bolsa, başka hiç adam öz hatta hanawadan da dünýäge berde dursan, hiç moga başka hiç adam muhabbeti kalbine jaýlaşmalylar. Bir owadan misal edeýli. Hazreti Cüneyd Bagdadi rahmetullahi taala aleyh Bagdadda bir olakan awliya Allah'ın bir musulman da wallah. Ol piraga bir otağı varmış. Şonda oturup da merdem de yani gelip bundan sonra sual edip gitýärlemiş, merdemin sualatlaryna jogap berýärmiş. Hazreti Cüneyd Bagdadi rahmetullahi taala aleyh Zenan merdan gelýärlemiş sual jogaba. Zenanyna gelse ortasında bir perde varmış, şu perdenin aňyrtynda durup da jogap berýärmiş. Qaw diqqat edin. Bir gün bir zenanylaň biri gelip de şol piragadan bir zat sorapdyr. Ay Cüneyd Bagdadi,
men senden bir soragym bar diýipdir. Onda aýdy ber. Onda dogrusu men ärim, men adamym üstüme ayal aljak bolýar diýipdir. Ýene bir öýlenjek bolýar. Şonuň hukmy şeriatda näme diýipdir? Piraga diýipdir. Hop eger adamyň 4 aýaly bolmasa, şeriatda hiç işgal ýok, dogrulat diýipdir. Oham o zinany näme diýipdir? Ay Cüneyd-i Bagdadi, ay piraga hayfke bizim ortamızda bir perde var, sen meni görüp bilmeýän, eger bir mawga gaw dikkat edin musulman dogallar, eger bir mawga şu perde aýrylyp da sen meni görsedin, menin awadanlygymy, menin gelişigimi, men haybatymy görsedin, ay şuň üstüne, şunyň muhabbetiniň üstüne başga hiç bir muhabbeti goşmak dogry däl diýip hukmederdim diýipdir ýa-ni velana. Şonda ol piraga, ol Hudaýyň awliýa Allahy, awliýasy welisi özünden gidip bihuş bolup gaş edipdir. Suw sefelatdirler, yelpipdirler, ay piraga näme boldy? Tur. Bir näse wagtdan soňam turypdyr. Görüň ol awliýa Allahlary, kalbinde faqat Hudaýyň muhabbeti bar. Näse wagtdan turandan soňam sorapdyrlar, piraga näme boldy saňa? Ýykyly berdin-de öýledim. Onda şu zinany bir kep aýtdy diýipdir. Haýpke bizim ortamyzda bir perde bar. Sen meni görmäň dogry da, eger bir mawga men awadanlygymy, men gelişigimi görseň, men üstüme başga bir zady muhabbet etme dogry däl diýip hukmederdim diýip aýtdy. Aýlehu şo mawga asamandan, ol melekutdan, Hudaý Taala tarapdan maňa bir ses gelen ýaly boldy ki, ey Cüneyd, haýpke men bilen seni benden ortasynda bir perde bar. Şu perde bilen sen meni görüp bileňa. Şu dünýäde eger bir mawga meni Hudaýyňy gören bolsadyň, menin awadanlygymy, men gelişigimi, adawatymy, heýbetimi, men Rabbul Alamyny gören bolsaň, galbyňde menden başga zadyň muhabbeti dogry däl diýip hukm ederdim diýip şu ses men kulağıma birden geldi diýipdir. O zinany beýdip aýdypdy, men şu zinanydan eşmedim, Hudaýdan eşsen ýaly boldum, bihuş boldum, özümden gitdim diýipdir. Haýpke Hudaý bilen benden arasynda bir perde bar ki bende Hudaýy şu dünýäde görüp bilmeýär. Eger Hudaýyny görse, Hudaýdan başga hiç zady muhabbet etmerdi. Hiç zady kalbine almardy, gowy görmerdi, söýmerdi. Dünýä berde dursun, öz ähli hanawadan da muhabbeti kalpten çıkıp fakat Allah Azze Celale yapşardın. Eğer muhabbetimizde Allah Azze Celale bilen bolsa musulman dogallar, ışkımız, hevesimiz ol Rabbul Alamin bilen bolsa, onna hemme zatda bereket tapar. Hatta mal gowurýasa malymyz da geler. Hanawadan gowurýa hanawadamyz da tekmil bolar. Bir gün iki dogan barmış. Bir hikaye bilen düşünmeli zadymyz, Hudaý bilen muhabbet bolmaly diýär, ýani näme? Muhabbetimiz näzere bolmaly? Şonu düşünmeli musulman dogallar. İki dogan barmış. Bir olakon, bir kişi. Olakonyň mutahhil, kişigi henüz öýlenmedi. İkisiniň de öý aýry bolýar, hemsaýamışdyklar. Gaw dikkat edin. İki dogan öýler de hemsaýa, biri öýlenigli, biri öýlenigsiz. Bular dädeler aýrylandan soňra, oragy orandan soňra ýerde ekin ekip, oragyny alandan soňra bular çonki iki doganmışlar, dogry orokdan gelen zady iki bölüşipdirler. Dogry ýarsyny bir hayaty olakon gardaşyň, olakon doganyň hayatyna goýupdyrlar. O ýarsyny kiçi doganyň hayatyna goýupdyrlar. Gezelikde olakon dogan ýatyp bilmäpdir. Öz ýanyndan aýdypdyr.
gözden Hudaýyň muhabbeti badiýany şüzüre. Ve men bugün nädadym öz kiçik kardeşim bilen deň pöýleşadım da bu buğdaýy alan malymyzy. Men öýlenigli, jaýym salygly, hemme adam amada, amma kiçik kardeşim inni toýatjak, inni öýlenjek, inni jaý saljak. Men o bilen deň pöýleşadım da Hudaý da menden razy bolarmyka? Ay Hudaýyň rezaýaty munda ýokdur diýip de fakat Hudaýyň rezaýaty üçin musulman da bollar. Turup da bir aýalyny turup maslahat etmede ýok. Ve doğru deň pöýleşdim. Muny ma Hudaý razy bolmasa gerek diýip de gijelikde turup bir helep alyp da öz öýündäki buğdaýdan heleplap qaplap däni öz kiçi doganyň buğdaýyna goşup durdy diýen. Gijelikde hawa qaranqyda. Kiçi dogany da öz öýünde ýatybilmäni öz ýanyndan we men bugün näde adamay Hudaý da menden razy bolarmy habaýadan eşime olakon agam zenanasy we oglanyň şogy we harjy ken men ýeki baş özüm harjym ýok. Bir edafa iýiskim ýok. Ýene agam bilen deň aladym oň zendigisi we oň meşgulesi we Hudaý menden razy bolmasa gerek diýip Hudaýyň muhabbeti üçin Hudaýyň muhabbetini tapsak bolup da baryp o da aralarynda bir diýwar barmyş. Olakon dogan diýwaryň bu başyndan kiçi doganka buğdaý goýýan bolmaly. Kiçi dogan diýwaryň o başyndan olakon doganka öz buğdaýyndan alyp goýýan bolmaly. Daňa çelleýin. Amma defeda Rabbul Alamin mahbuba alemi cehaniyan gözde ve tibulan iki doganyň edip duran işini ikisi halis Hudaýyň rezaýatyny we muhabbetini tapsak bolup şu iki dogana öz muhabbetlerine hem Hudaý bilen hem hanawadaty hem öz iki doganlykda hem malyna hem mulkyna hem owladyna bereketi tam beripdir musulman doganlar. Ta ölýän sala gaty bolşulugyň içinde we gaty abadançylygyň içinde bolupdyrlar. Ve hem Hudaý bilen hem öz hanawadaty bilen içeride bilen gaty muhabbetde ýaşapdyrlar. Hudaýyň muhabbeti hemme zatdan öňde bolmaly. Bolmasa şola başarýadylar şüzüre fikredir. Ve men kiçi dogan bilen deň aldymda kiçi doganyň harjy ýok, iýiskisi ýok. Men oglanyň uşakly, men näme diýen almaýandy bu fikrede baryp bilýärdi. Amma ýok, onda Hudaýyň rezaýaty ýok. Ve ya kiçi dogan aýdy bilýärdi, men inni öýlenjek bolýan, harjym kan, men näme diýip adalýan kan almaly diýip başarýardy, amma ýok. Hudaýyň rezaýaty ýok, o fikirlere barmadylar. Biz Hudaýyň muhabbetini celb etmek, Hudaýyň rezaýatyny tapmak hemme adamyzda, hatda bir kişik muamalatymyzda da göreýin aýa Hudaýyň rezaýaty barmy we ýa ýokmy? Eger ýok bolsa geçeýin. Az bolsun, bereketli bolsun, aslan ýok bolsun, Hudaýyň rezaýaty bolsun. Dünýäge muhabbet diýeni, dünýäň serwetli bolup, baý bolup da muhabbet diýdi ha. Her kim baý adam bolsa ol dünýäge muhabbeti wadip bolmaýar. Şonu düşüneýin musulman doganlar. Muhabbet diýeni sen fakat bir iki riyalyň ma, başga hiç dadym da ýok. Amma şonu da kalben gowurdan şo da dünýäge muhabbet etdigiň. Ýok, dünýäge ojra bolmaly. Sen kän bolsun, az bolsun, ýa-ni aýtdyk, eger kän bolup da halal ýoldan ýygnan bolsaň, halal ýola serf etýän bolsaň, zekatyny, sadakatyny berip durýan bolsaň, o mal hayır bolýar, seni bağışlan, seni cennete akitmäge sebep bolýar. Biz kullan düşünmeli adamy, dünýä sana gerek, mal sana gerek, sen malsyz gedebilmeýän. Biz aynahu malu dünýäni ne form ýalag etmeli? Ulamalyň mesaly guruşuna görä, şumat meselen doktora barýan, doktor sana ampul berýär, gors berýär, iğne berýär. Yokuş görýän zadyň birisi şol. Amma onda da şonu istifade etýän çäreň ýok. Bayat gerek sana. Kalbyňda hiç zat muhabbet ýok şu ampula, şu iğne. Amma onda da sen şonu istifade etýän. Dünýä aýna şonu ýalyp bolmaly. Muhabbet hiç zat ýok.
Ama çaren yok, bayit istifade etmeli. Ya mesela yine ulamaların aytgan misallarının biri, adam nizasati yığıraniya bir yerde bir başlan bir poq bolsa, bir terek bolsa, adam medfu bolsa, qatı yokuş var ya adam. Hiç bir adamın kalbinde bir nizasatin muhabbeti yok ahirin. Ama çaresiz özü de şuna duçar olmalı ya. Dünya aynı hoşun yalıp olmalı. Muhabbetin yok ama çaresiz sen bayit şuna çünkü zindagin aylamak için barmalı olayan. Ve ya Mevlana Rumi rahmetullahi teala aleyhim oğudun aytyan birçi beyti bize ders olup düşer. Ab ender zir keşti poşti است ab در کشتی هلاک کشتی است شما حال کشتی سو مثل غایه سو مثل گذیه اگر سو olmasa کشتین پیدا yok کشتیه سو gerek واقعا کشتی eğer bir batlaq olsa ya su az olsa keşti yürüyüp bilmeye keştiye vagan su gerek ab ender zire keşti poştiye ama su keştiğin aşağında bolsa keştiye peyda keşti susuz bolacak derov dep keştiğin için sudan da alırsan onu keştiğini helak et ya aynı hoşunun yalık dünyada Müslüman da ulamaların aytgan misallarından ders alayın bu dünya sen dünya olmasa yürüyüp bilmeyen ama dünyanın öz içine de kalmalı kefeni helak ettiğin zattır. Hemmemiz bir elham iskuru Allah okuyverelim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Zidahun damla şey. Ovada da bir nese merhum bolanlar dünyadan geçerler inşallah. Şalom ruhda şahat olmak için şihatim sagir bağışlayalım. Amin. Allahümme amin. Amin ya Allah. Allahümme amin. Amin ya Rabbel alemin. وإلى أرواح أولاده وأزواجه وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم. آمين يا الله. يا رب العالمين. لا نقوم بهم الله آمين يا الله. اللهم آمين. Atadan, bağdan, daydan, daydadan, ağadan, ümden, gayından, körükten, erden, maşgaladan, tanıştan, mürüşten, doğuktan, yardan, garı, karıdan, garı, garıcıdan, daydan, daydadan, çıkandan, tartıştan, harcı yoldaştan, doğadı, oğlu, tartışlarından, hal hazırlığı da kahiyyodan. Oşu oturan cemaatının müdahale içinden o akından dışarıcı yakında o çıtar kapıda yakında ruhuna sardı, kaburların اللهم آمين. آمين يا الله. اللهم آمين. آمين يا الله. Bu dünyada ahirette iman ettiğimiz la ilahe illallah Muhammedur Resulullah cennet cariyedir. İmanı kamilü hem dünyadaki tuhtaya ümmetin uğurlu. Amin. Allahümme Rabbena Allah'ke ve keremeke rahmetke ya erhamer rahimin muvaffak olun.